Aşgabat ýylylykda 1-nji we 2-nji derejeli işgärleriň aýlyk haklarynyň iki türewi azaldylmagyna garaşlýar. Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojulugy müdürlüğiniň Aşgabat ýylylyk trestine 1-nji we 2-nji kategoriýaly işgärleriň aýlyk haklarynyň iki türewi kemeldilmegine garaşlýar. Bu barada Trestiň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Trestiň işgäriniň sözlerine görä ortaça 1600 manat aýlyk alýan işgärleriň aýlyk haklary 700 manat içinli aşakladylýar. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä aýlyklaryň peseldilmeginiň sebäpleri düşündirilmeýär. Ýöne öz derejesini ýokarlandyrmak isleýän işgärlerden 2000 manat töleg töläp 3 aýlyk okul kurslaryna ýazylmak talap edilýär. Ol ýerde olara ozal onsuz hem bilýän zatlar öwrediler diýip Trestiň işgär aýdýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä bar bolan ençeme problemalara garamazdan Aşgabat ýylylyk töleg we artykmaşlyklar babatyndan nusgalyk edaralaryň biri hasaplanýan ekeni. Ýöne bu edaranyň işgärlerinden hem Türkmenistanyň beýleki büdjet edaralaryna bolşýaly dürli maksatlar üçin pul toplamak tejribeleri saklanyp galýar. Trestiň işgäri aprel aýy üçin öz aýlyk haklarynyň ozalgysy ýaly törelenjekdigini aýdylýanlygyny, ýöne may aýy üçin aýlyklaryň öňküsünden 2 hesse az törelenjekdigini aýdýar. Onuň sözlerine görä edarada 3-nji derejeli işgärlere şu wagt içinli 700 manat meşberine aýlyk tölenilýärdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy Aşgabat ýylylygyň ýyladyş ulgamlarynyň gözgini ýagdaýdadygyny, ulgamy awatlamak üçin zerur bolan artykma şaýlaryň ýetmezçiligi edýänligini habar berýär. Habarçy edarada 1-nji we 2-nji kategoriýaly işgärleriň aýlyk haklarynyň kemeldilmegi boýunça täze jikme-jiklükleriň öňümizdäki günlerde aýan edilmegine garaşlýanlygyny habar berdi. Aşgabat ýylylykda aýlyklaryň 2 hesse azaldylmagy baradaky habarlar ýurtda ýeti ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna we ýurduň beýleki künjeklerini käbir edara kärhanalaryň öz işgär sanyny kemeldýän wagtlaryna galy bersede käbir büdjet edaralarynyň törewi ukypsuzlyk sebäpli öz işgärleriniň aýlyk haklarynyň belli bir bölegini haryt bilen töleýän wagtlaryna gawat gelýär. Ýantasak Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy apreliň ortalaryna Günnäger Türkmenistany ýurduň iň ýeri newit kärhanalarynyň birine Seýdiniň newiti gaýtadan işleýän zawodyna işgär sanynyň 30 götürüm töwerewi kemeldilýänligini we galan işgärleriň aýlyk haklarynyň belli bir böleginiň haryt bilen tölenilmegine garaşlýanlygyny habar berdi. Geçen aý Farabda häkimetler jemaat guruluklaryna we bularda tehnikalary hyzmat ediş edaralaryna elektrik energiýasy bilen üpçünçilik kärhanasyna we etrap gaz üpçünçilik edarasyna işgär sanynyň 30 götürüm kemeldilýänligini oglan etdiler. Şeýle-de geçen aý Darganatada Magarif işgärleriniň we lukmanlaryň aýlyk haklarynyň 50 götürümi Türkmenistanyň öndürilen azyk harytlary, dokuma önümleri, gap çanaklar we lampyçkylar bilen tölenip başlandy. Türkmen häkimetleri edara kärhanalarda iş orunlarynyň kemeldilmegi, işgärleriň aýlyk haklarynyň azaldylmagy we aýlyklaryň belli bir böleginiň yerli önümleri bilen tölenilmegi boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.